Türkmen Raven'na kim number one, kim nomer 1? Däldi. Saýyk dälmi? Ay, halkam ýöne bolşunstwo bolşan diýe. Diňe menden. O halkam diýen bolsa sen ýöne arasy öz Ýöne. pikiriňdämi şo? Arasy öz pikiriňdämi şo? Öz pikirim ýöne indi daway seret raçanany aýdaly. Süleymanyň ýeri aýry. Mädiň ýeri aýry. Sapranyň ýeri aýry. Hersinem düşündirip bilýän. Näme düşündüğünü. Lirikada söz ýazmakda, padaçada däle taý ýok. Ona her kim diýetdi, on tembrli ses. Owudan ses. Kebiýi şon ýaly. Merdan. Merdan. Mert Nazarov. Täze stilem getiren. Ha. House misle house me bilemok. Ondan öňe men eşdemok Synthwave rap düzüp olam hit döredin. Meni eşdemok türkmenlerden. Bilem most bolanlar men eşdemok. Men şonu gördüm birinji gerek. Ondan Soprano. Çologlan bilemok tamam ya Dagestani ya Kabardins. Anton. Kabardins. O diyecek bolam öz ene dilim del türkmen. Ha. Ýöne şol berýän padaçasy, tembri, dogry girşi, bir owudan aksentli aýdyşy ligada gezipdir. Aşağıda däl, ortada däl ligada gezipdir. Hakyky neme Antonny blogeram bolup ber, Antulia bolup ber bilem. Ýok. Bilemem. Anton burzatdan peýdalam, saňa da salam. Peter. Peter вообще ayrı tema. Näme üçin diýsen, toy sistema köp rapperler urukduran. Birinji bolup toýa gideli Peter. Şolady açan, şonu görkezden ine şeýitden birinji bilen adamlara görkezdi. Adamlar seredin toýuňyzda şowkun rap bilen döredip bolýar. Onam, napример, şo döwürler her hiljek stillerde çykyp ýatdy.